Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyr baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekler. Şugun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Komitetining sanly video aragatnaşy arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hem käbir resminamalaryň taslamaryna garaly. Hormatly prezidentimede hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly video aragatnaşy arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Mr. Kabinet'in ağaları bir şoğun sözü bilen sanly video aragatnaşy arkaly Nowatdaky Mr. Kabinetiniň mejlisine geçirýär. Mecliste deyip bolşalyk bir ýygyrt pähwetli soralamada taýýarlanan resminamalaryň taslamalaryny kärle beýleki mesele ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikova söz berdi. Vice-premier şaýda ykdysadyň pudoklary tarapyndan geçen ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri boýunça sanly video aragatnaşy arkaly geçirilen iş maslahatyna, düýpli seljermeleriň esasyna jikmejik seredilip, pudoklary ösdürmek we alınıp barýan işleri kämilleşdirmek hemde döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny we öňde goýan wezipelerini nazara almak bilen taýýarlanan 2021-nji ýylda ýerine ýetirmeli işleriň we çäreleriň beýlenamasy barada hatabat berdi. Meýilnamada ähli toplumlar boýunça tapşyklar jemlenip, ykdysadyň ýokary depkinleşini üpçün etmek hemde döwre wagtlaşdyrmak, ýurdumyzyň we onuň sebitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmek, pudoklary özgörtmek hemde öňümçi kuwatlyklaryny dolu ulanmak, işiň maýy goýun fiýadatyny dowam etmek, ähli gurlarda tanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak boýunça çäreler gözüňde turýar. Şeýlekim puduk idaralarynyň mali ykdysady ýagdaýlaryny iýliglerini seljermek hemde iş ogurlaryny döwrüň tarabyna laýyklykda kämilleşdirmek, durmuş ulgamynyň ösüşine uly üns bermek we täze iş orunlaryny döretmek boýunça çäreler meýilleşdirilýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürilenli. Milli liderimiziň ulal beren tapşyryklarynyň ugralmak bilen döwlet eýetçiligindäki desgalary hususlaşdyrmak barada teklipler taýýarlandy. Şonuň bilen baglykda Mali we Ykdysadyt Ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleri, pudoklaryň dolanýyş idaralary, vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde ýeruli işler geçirilip, olaryň netijeleri boýunça beýsejik esatyna döwlet eýetçiligindäki desgalaryň 33-sini hususlaşdyrmak teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, düýpli özgörtmeler esatyna milli ykdysadytymyzy innovasiýon esasy ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipeleriň çözülmegine toplumlaryň we oýlanjykly çemeleşmegiň möhümdigini bellädi. Şunu bazar gatnaşyklaryna geçmek we sanalaşdyrmak, netijeli häzirki zaman taraplaryna gybap gelýän guramaçylyk hemde dolanýyş usullaryny ornaşdyrmak esasy ogurlaryň hataryna durýar. Döwlet başlarymyza degişi karary gol çekip, ony elektron resminame duran arkaly vice-premiere iýerdi. Hemde Türkmenistanda 2021-nji ýylda ykdysadyň pudoklaryny, işleriň we çäreleriň ýerine ýetirmegini bir güdüwçilikde saklamak babatda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlaryna birnäçe anyk tapşyklar berdi. Milli liderimiz döwlet eýetçiligindäki desgalary hususlaşdyrmak baradaky meselege geçip, bu işi çalplandyrmagyň hemde degişi usullary hatda kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Munun öýdi hususy ulgamyň mümkinçiliklerini öýrümçilik we hyzmatlar ulgamyny durmuşa geçirmäge ýardym eder. Umuman bir işler milli ykdysadytymyzy ösdürmäge hemde onuň beýsejik okyplygyny artdyrmaga hyzmat eder. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanda 2021-nji 2025-nji ýyllarda döwletiň gatnaşmagynaky kerhanlary durandyrmak we özgörtmek boýunça strategiýany ýygyderli amala aşyrmagyň ähmetini bellep, degişi ýol başlara birnäçe anyk tapşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow gözüçige diýen gomlaryna alınıp barýan işler, hyzgysanyna neftkal toplumuna degişli idara kerhanlarda sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak we maglumat toplulygyny üpçün etmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanda 2019-njy 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasyna we döwlet başlarymyzyň ulal beren tapşyryklaryna laýyklykda Türkmengaz we Türkmennewit döwlet konsernlarynyň, şeýlekim Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň merkezi idaralarynyň düzümine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça degişi işleriň alınıp barýanlygy bellenildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Newt senagatyny mundan meýlekde iýdigderli ösürmek, ony döwrüň tarapyna laýyk getirmek baradaky wezipelere ünsüjekdi. Buğdoğun önümçülük ve alımı teğenki binyadynyň berkidilmegi, yurdumyzyň ýalňyç energetika toplamynyň dünýä derejesinde beýäsejige okuyuplaryny ýokalandyrmaga ýardam bermegi, onuň yurdumyzyň durmuş ykdysadydan ösüşine tallamly goşunt goşmagyny üpçün etmegi görükdirlenler. Şunun bilen bağlykda hormat prezidentime de dolanışylgymy, tanly görnüşde guýlaryň we känleriň, tanly düýpli guruluşlaryň tasamlary bilen birlikde Newt buğdoğuny döwrewap tehnologiýalaryň ulanmagynyň dürüdýän geljegi barada aýtdy. Newt toplamyny innowasion taýdan ösürmek boýunça teklipleriň işlenip taýýarlanmagy we olaryň durmuşa geçirilmegi buğdokda döredilýän täze düzümleriň işleriniň esasy uğurlary bolmalydyr diýip döwlet başçymy belledi. Hemde vice-premier bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urabi Gelliýew mögümliň owagyjylyk işleri şol sanyna ýazgy ekşe görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda wilayatlerde ow çekiljek meýdanlary taýýarlamak we ýuwstugyny tutmak hemde paýta öňdürjüler üçin zerur bolan goşa tokumlaryny taýýar etmek işleriniň dowam edýänligi aýdyldy. Ýurdumyň gallaçlary buğdoýa iýdek etmek işlerini alyp barýarlar. Agrotehnikanyň kadyryny laýyklykda ekinleri mineral dökümleri bilen iýmitlendirmek we ösüşdigini tutmak boýunça zerur işler geçirilýär. Ilaty ýurdumyzda öndürilýän göýek we bakça öňümleri bilen doly üpçün etmek boýunça zerur çäreler görülýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň wilayatlaryna ýarlyk yer almanyň, toğanyň we beýleki göýek ekinleriň ekişini bellenlen agrotehnika möhletlerde talaba laýyk geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Alimler we tejribeli hünärmenler owagyjylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmegiň döwrewap usullaryny ýola goýmak boýunça ýönem öndürjülere degişli maslahatlar berýärler. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, ekin meýdanlaryny suw bilen üpçün etmek meselelerini aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başçylary ýurdumyzyň suw howdanlarynyň ýagdaýlaryny seljermegiň, şeýlekem derýalar we akabalar barlamak, eger zerur bolsa, olarda arasalaş we çuňulduş işlerini geçirmegiň möhümdigini belläp, bu babatda degişli ol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Döwlet başçylary häzirki wagtda alınıp barýan owagyjylyk işleri barada aýdyp, ýazgy ekşi tehnikalaryň taýýarlygyny ýene däwregedek içkin gözden geçirmegi taşyrdy. Bir möhüm mögsümi gyýtgy möhletlerde geçirmek hemde buğdoýlara ýokary kelli iýdek edilmegini üpçün etmek zerurdyr. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durdureýew ýurdumynyň gurulşyk we senagat toplamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanmak, ýerli çiň malyň esasyna içerki we daşarky bazarlarda uly isleg bildirilýän ýokary kelli önümleriň öňdürilýän möçelerini artdyrmak boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglanykda Ordoş ministrlikleriň hemde puwdoklaryň dolanyş idaralarynyň kärhanalaryna beýäsejige okuyuply eksport urly daşar ýurtlarda uly islegden peýdalanýan haritlaryň çykaryşyny artdyrmak boýunça geçirilýän işler barada aýdyldy. Vice-premier şeýlekem ýurdumyzyň sarp etjileriniň isleglerini doly kanagatlandyrmak maksady bilen daşar ýurtlardan getirilýän senagat we gurulşyk haritlarynyň orny tutýan önümleriň önümçülüni giňeltmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleriň çözülüşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, milli senagat we gurulşyk ulgamynyň kuwatlyklaryny iýdigderli artdyrmagyň hemde diversifikasiýa ýol arkaly ösdürmegiň, puwdoklaryň kärhanalary mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmagyň hemde öňde barjy enjamlar bilen üpçün edilen täze ýokary tehnologiýaly önümçükleri döretmegiň zerurdygyny belledi. Tarpetçileriň isleglerini iýdigderli öwrenmek hemde şonuň esasynda ýurdumyzda öndürilýän beýäsejige okuyuply önümleriň görnüşlerini giňeltmek we möçelerini artdyrmak boýunça iýdigderli çäreleri görmek möhümdir. Häzirki zaman marketinginiň gurallarynyň netijeli peýdalanmak, ýurdumyzda öndürilýän haritlary daşarky bazarlarda işin ilerletmek wajypdyr diýip döwlet başçylary aýtdy we bu babatda toplumlaryň işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Üwedew alternatyw öýjükli aragatnaçyk ulgamynyň maddi enjamlaryň binýadyny hemde programma üçinçini kämilleşdirmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berdi. Vice-premier sanly ulgamaga geçmek boýunça giňerimli işleriň amala aşyrylýanyny, şol sanyna maddi enjamlaryň binýadynyň döwrewaplaşdyrylýanyny, ýokary hilli hyzmat etmek üçin häzirki zaman tehnikalarnyň hemde enjamlarynyň satyn alınýanyny aýtdy. Häzirki wagtda alternatyw öýjükli aragatnaçyk ulgamynyň müşterileriniň sany gün-günden köpelýär. Tanly tehnologiýalar arkaly müşterilere dürli hyzmatlar, төлöw hyzmatlary hemde beýlekler hödürlenýär. Türkmen Aragatnaçyk Agentligi tarapyndan alternatyw öýjükli aragatnaçyk ulgamynyň awtomatlaşdyrylan hataplaşyk ulgamyny giňeltmek we kämilleşdirmek boýunça halkara beýäsejigi iglan edilip ýeňiş kesgitlenildi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda Türkmenistanyna umumilli maksatnamalaryň durmuşa geçirilýänini aýtdy. Olaryň gataryna sanly ykdysadyty ösdürmegiň konsepsiýasy ileri türlýän maksatnamalaryň biridir. Ýurdumyz ähli ulganlara şol sanyna telekommunikasiýalar hemde ýokary tezlikli maglumatlar tehnologiýalary ulganlaryny täzeçil tehnologiýalary ornaşdyrýar. Täze tehnologiýalar, elektron hyzmatlar jemgyýetiň günnelik durmuşynyň aýrylmaz bölegine gürli. Döwlet idaralarynyň hemde ähli puwdaklaryň işine intellektual ulgamlar ornaşdyrylýar. Munyň özi öýrenişiň gurulşyny gödürendirişini düýpli özgördiýär. Milli liderimiz bu babatda daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini, şol sanyna sanly ulgamlary ornaşdyrmak we goramak babatda tejribesini öwrenmegiň zerurdygyny aýdyp, elektron maglumatlar ulgamyna ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamagyň wajypdygyna üns çekdi. Hormat prezidentime de alternatyw öýjükli aragatnaşyk ulgamyny döwre baplaşdyrmak we programma öpçünçiligini täzelemek meselesi barada aýdyp, vice-premieri bu ýurda gözeň tutulan çäreleriň durmuşa geçirilişini bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew Türkmenistanyň Dokma Tenagat Ministrligine paýta önümlerini ýerlemek hakyndaky kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Vice-premier döwlet başçylarynyň taýşygy boýunça Dokma Tenagat Ministrliginiň käýärhanalaryna 2021-nji ýylda gaýtadan işlemek üçin 145.557 ýarym tonna paýta süýümli, 8.500 tonna ýüpek paýta süýümli, 200 tonna gysga süýümi hemde 200 tonna paýta öptügini satyn almagyň meýilleşdirilýänini aýtdy. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiň garamagyna degişli resmi namanyň taslamasy götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde Dokma Tenagatynyň ýöňde barjy tehnologiýalaryň ýurdumyzyň hemde dünýäniň iň gowy tejribesini ulanmagyň esasyna ordaş tenagatyň çalt tepkini ösdürmegi netijesinde diňe bir diýarymyzda däl, eýtem daşar döwletlerde de beýäsleşige okyplygyny ýokarlandyrýanyny bellädi. Ägir tuly serişdirer kuwatyna eýe bolmak bilen baglykda Dokma Tenagaty Türkmenistanyň ykdysadynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň okgunly ösüşiniň aýdyň misalyny gördi. Puwdagyň öňümçük büniýady ýygyderli döwre baplaşdyrylýar. Ýokary kelli taýýar önümleriň görnüşleri giňeldilýär. Şol önümler daşary ýurtly önüm öndürjileriň haritlary bilen üstünlikli beýäsleşik edýär diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Milli liderimiz daýhanlaryň tutan ýerli ähmeti bilen ýetişdirilen paýta hasylynyň dokma käýärhanalary tarapyndan satyn alınýanyny hemde gaýtadan işlenýänligini aýdyp, puwdaklaryň desgalaryň öz wagtyna gurulmagynyň hemde ulanmagy berilmeginiň wajypdygyny üns çekdi. Olaryň gataryna Ahal vilayatynyň Kaq etrawynaky ýyllyk kuwaty 3650 tonna barabar bolan nak ýüpligini öndürýän dokma toplumy, şeýle hem Ahal vilayatynyň Babadyhan etrawynaky ýyllyk kuwaty 3300 tonna barabar bolan ýinçe süýümli ýüpligi öndürýän dokma toplumy bar. Büýük käýärhanalaryň açylmagy bilen täze iş orunlarynyň 2450 dörediler. Şunun bilen baglykda harit dolanşygynyň meçherlerini artdyrmak, harit bolşygyny öretmek hemde içerki bazary zerur bolan dokma önümleri bilen üpçün etmek gaýry goýulmasy wezipeler bolup durýar. Döwlet başçylarymyz eksport ugurly önümleriň öndürilýän meçherlerini artdyrmaga aýratyn üns bermegiň zerurdygyny belledi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň Dokma Tenagaty Ministrligine paýta önümlerini ýerlemek hakyndaky karara gol çekip, ony elektron resminama duranşy arkaly vice-premiere iýerdi. Hemde bir resmi namadan gelip çykan wezipeler ýerine getirmek boýunça degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa şu ýylyň mart aýyna geçiriljek ýetas çärelere we dabralara hemde medeni durmuş maksatly binalaryň açylyşyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy hemde 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip ygran edilmegi münasibetli dürli çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Halkara dinanlar güni, milli bakar bayramy, şeýle hem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli dabralaryň ençemeti meýilleşdirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bayramçyk çäreleriniň ähmetiniň aýratynda şany senler münasibetli dabralaryň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegini üpçün etmegiň wajypdygyny belledi. Şol dabralaryň her biri çuň many mazmuny eýe bolmalylar. Türkmenistanda durmuşa geçirilýän umumy adamzat insanperwer ýürelgelerini ýetatlanýan oňyn fiýadatyň mazmunyny beýan etmeliler diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Bu babatda vice-premieri anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentime de medeni diplomatiýanyň wajypdygyny belläp, ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň wekilleriniň Türkmenistanyň daşary ýurtlary bilen gatnaşyklaryny täze many mazmun bilen baýlaşdyrýan dünýä birleşiginiň döwletleri bilen dostluk gatnaşyklaryny hemde köpügli hyzmatdaşlygy puwturlandyrmaga, türkmen halkynyň ruhy mirasyny tutuş dünýäde giňden wagt etmäge, medeniýetleriň öýlary baýlaşmagyna ýardym edýän halkara çärelere gatnaşmagyna üns bermegi taşyrdy.
Sonra Ministrler Kabinetinin başçysynyň ornatary Gelýän Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllarda velosiped sportuny ösdürmek maksatnamasyny hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli çäreleriň meýilnamasyny taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň velosiped sportunyň üstünlikleri döwlet başçylarynyň başlangyjy bilen ýygyderli durmuşa geçirilýän hemde Türkmenistanlaryň tagdyn durmuş ýerlerine işen gatnaşmagyny gazanmagy, Türkmen sportunyň halkara awraýyny ýokalandyrmagy, olimpiýa hereketini ösdürmäge gönükdirilen çäreleriň netijesidir. Şol üstünlikleriň gataryna giňerimli velosipedli ýürüş çäreleriniň gurulmagy, 2018-nji ýylda geçirilen velosiped sürmek boýunça iň köp adamyň gatnaşmagyna okuw tapagy, 2019-njy ýylyň 1-nji iýunyna paýtagtymyzyň olimpiýa çäkerjeginde iň dowamly, bir nizamly velosipedli ýürüşiň geçirilmegi bilen onuň täze dünýä rekordy hökümine Guinnessiň rekordlar kitabyna girdilmegi bar. Şu ýyly ýurdumyzda velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçiriljekdigem Türkmenistanyň kuwatly sport döwleti hökümine ikrar edilýändiginiň tasdiklanmasydyr. Bu ýurda hormatly prezidentimiziň başlangyçlary esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüti kararnamasy bilen 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni diýilip eglan edilmeginiň hemde bütün dünýä velosiped günini ebedileşdirmek maksady bilen paýtagtymyzda velosiped binasynyň gurulmagynyň uly ähmiýeti bardyr. Munyň özi Türkmenistanyň olimpiýa taýlymatyna agrarlydygyny aýdyn görkezýän ýörelgelerdir. Türkmen türgenleriniň ustatlygyny ýokalandyrmak, ýurdumyzda we dünýäde türkmen velosiped sportunyň awraýyny artdyrmak üçin şertler döretmek maksady bilen ýakyn 5 ýyl üçin velosiped sportuny ösdürmek maksatnamasy köp ugurly işleri özüne jemleýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, köpçülikliň beden terbiýe hereketini hemde sportda ýokary gazanlanlary hasy ösdürmek, şol sanna şu ýyl Aşgabatda velotrek ýarşlary boýunça dünýä çempionaty bilen birlikde ýeri halkara sport ýarşlaryna taýýarlyk görmek boýunça wajyp wezipeleriň çözülmegine ünsçekdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli sport birleşdiriji, ruhlanýarjy güýç hökümine döwletleriň we halklaryň arasynda parakatçylygy, dostluk gatnaşyklary pugtulandyrmagyň möhüm şertidir. Bu bolsa Türkmenistan parakatçylyk we anaşmagyň watan diýen şygar bilen geçýän ýylda aýratyn wajypdyr. Sport diplomatiýasy döwletimiziň daşary täýadatynyň işiň ösdürilýän ugurlarynyň birini urly. Şonuň netijesinde Türkmenistan ýeri halkara ýarşlarynyň geçirilýän ýerine urlýar diýip milli liderim aýtdy. Hormatly prezidentimiz hüdürlenen maksatnamanyň taslamasy boýunça bir näçe öwüt ünlülerini hemde maslahatlaryny degişli taşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz ekologiýa, sport, tagdyn durmuş ýerlegesinden uguralyp, onu hasy kämilleşdirmegiň döwrüň tarapyna laýyk derejede täzeden taýýarlamagyň möhümdigini bellädi. Mehriban arkadagymyz pederlerimizden miras galan atal makan eýerleýän paratatly pekimi misal getirip, şunuň bilen baglykda ýurdumyzda velosiped sportuny ösdürmegiň maddi enjamyň binýadynyň döwrebap ulgamyny döretmek, velosiped duralgalaryny gurmak, ýürütülişdirilen dükanlary, ustahanlary, feodal merkezleriniň ýanyna olaryň goýulýan ýerlerini açmak, hemde velosiped ýodalaryny çekmek, velosiped bejerýän ustalary taýýarlamak, adamlaryň wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin fiilgäklerde, ullar, çağalar üçin velosipedleriň hüdürlenýän merkezlerini açmak, hemde fiilgäkiň içinde velosiped ýodalaryny çekmek boýunça işleriň gödüňde tutulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Hormatly prezidentime de mundan meýlek ýaşaýyş durmuş maksady binalar, feodal merkezler gurulanyna şu talaplaryň gödüňde tutulmalygyny aýdyp, adamlary tagdyn durmuş ýerlerine çekmekde velosiped sportunyň uly ähmiýetiniň boljakdygyny bellädi. Hemde bu babatda anyk tawşyklar berdi. Velosiped ulagyň iň elýeterli ýetasy bolsa ekologiýa taýdan öreýän arasynda peýdaly we tagdynlygy üpçün edýän görnüşidir. Hormatly prezidentimiz velosiped sportunyň ösdürilmeginiň daş gurşagy goramagy hemde halkymyzyň saglygyny üpçün etmäge biziň goşýan goşandymyzlygyny bellädi. Hemde bu babatda degişli ýol başlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriedow, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ugurly käbir ýürütülişdirilen idaralar bilen hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şunun bilen baglykda awraýly halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmegiň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan garaşsyz bitarap watanmadan daşary täýadatynyň esasy ugurlarynyň biridir aýdyldy. Birleşen Milletler Guramasy we onuň esas düzümleri ýurdumyzyň möhüm hyzmatdaşlarydyr. Häzir Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň 11-siniň agdasy bolup durýar.
Aşgabatda Birleşen Milletler Romasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüňeş diplomatiýasy boýunça Tebit merkezi, Birleşen Milletler Romasynyň hemişilik utgoşdurjysynyň, Birleşen Milletler Romasynyň ötüş maksatnamasynyň hemişilik wekiliniň idaralary, şeýlegem Birleşen Milletler Romasynyň çağalar gaznasynyň, Birleşen Milletler Romasynyň ilat gaznasynyň, Birleşen Milletler Romasynyň neşeler we jinaýatçylyk baradaky müdürliginiň, bütün dünýä saglyk goruş guramasynyň, halkara migrasiýa guramasynyň wekilhanlary ýerleşýär. Döwlet başçylarynyň gollug bermegi bilen bir hyzmatdaşlyk iýdigdirli etatsy Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Romasynyň arasyndaky durnukly öýüşmäbatda 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarçuwly maksatnamasyny amala aşyrmagyň çäklaryny durnukly öýüşiň maksatlaryna ýetmek maksady bilen Birleşen Milletler Romasynyň agentlikleri bilen birlikde durmuş ykdysadylygam, ulug we kommunikasiýalar, lukmançylyk, daşguşy goramak oglaryny degişli işleri geçirip taslamalar amala aşyrylýar. Köpügürlük hyzmatdaşlygy dowam etmek bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna talyk goruşulgamyny ýödary gatnaşyklar boýunça taslama höderlenildi. Ony Birleşen Milletler Romasynyň taslamalara hyzmat etmek baradaky müdürligi bilen birlikde durmuşa geçirmek meýilleşdirilýär. Taslamany amala aşyrmak hemde iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmek maksady bilen Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretarinyň ornmasary, Birleşen Milletler Romasynyň taslamalara hyzmat etmek baradaky müdürliginiň ýerine ýetiriji direktory Türkmen tarapyna ýurdumyzda Birleşen Milletler Romasynyň taslamalara hyzmat etmek baradaky müdürliginiň wekilhanasyny açmak teklibi bilen ýüz tutdy. Vice-premier Hatawatyň çäklaryny hormat prezidentimizden garamagyna Russiýa Federasiýasynyň Astrahany vilayatyna dostlugyň we hoşnýetli goňşulygyň nişany hökümini Türkmenistanyň öndürilen ölümleri iýermek baradaky teklibi höderledi. Şunu siyasi diplomatik, tügda iqtisadi, medeni insan ýaly ogurlarda üstünlükli öýsýän Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň strategik käýfiýeti aýratyn bellenildi. Iki goňşy döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlyk hakyky dostlukly, anamly hyzmatdaşlygyň aýdyň misalydyr. Şunun bilen baglykda Russiýa Federasiýasynyň Astrahany vilayatyna ýurdumyzda öndürilen ölümleri iýermek barada degişli teklipler taýýarlandy. Talyk goruş we Derman Senaty ministrliginiň, Dokme Senaty ministrliginiň, tenagatçylar we telekeçe birleşmesiniň kärhanlaryny öndürilen haritlary Türkmenmaşa Astrahan ugry boýunça Türkmenistanyň deňiz söwda flotynyň gemisi bilen ugratmak gözeňli tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk açyk kaplar hemde giň iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlyk görelgelerine esaslanan daşar siýasy urny durumça geçirmek bilen awraýly halkary guramalar bilen umumy abadançylygyň bäkfedine kybap gelýän gatnaşyklara uly ähmiýet berýänini belledi. Döwlet başçylarymyz Birleşen Milletler Romasy bilen hyzmatdaşlygyň netijeli käýfiýetini kanagatdan bilen belledi. Şol hyzmatdaşlyk soňky ýyllarda hil taýdan täze derejä çykdy. Türkmenistan Birleşen Milletler Romasy bilen köpügürlük hyzmatdaşlygyň çäklaryny, häzirki döwrüň möhüm meselelerini sagaşyk çözgütlerini işläp taýýarlamak, sebitde we dünýäde durnukly öýüşiň maksatlaryna ýetmek boýunça Milletler Birleşiginiň tagallalaryny jewizleşdirmäge ýardam edýän anyk başlangyçlar bilen çykyş edýär. Milli liderimiz ýurdumyzda Birleşen Milletler Romasynyň ýürütülüşdiren düzümleriniň biriniň taslamalara hyzmat etmek baradaky müdürliginiň wekilhanasyny açmak hakyna Türkmen tarapynyň hödürlen taslamasyny we teklibini makullap, bu gurda degişli işleri geçirmek tapşyrdy. Hormat prezidentimiz Türkmen Russiýa gatnaşyklary baradaky mesele geçip, iki ýurdun halklaryny taryhy taýdan kemale gelen hoşnýetli erkeklik, ýödara ynançmak we dogonluk gollug ýerelgelerine esaslanýan diýebi ulan gatnaşyklaryň birleşdirýänini belledi. Russiýanyň sebitleri we vilayetleri bilen netijeli gatnaşyklary ösürmek, häzirki döwürde täze mazmuny eýe bolan netijeli döwletara gatnaşyklarynyň esasy oglarynyň biridir. Russiýa Federasiýasynyň Astrahany vilayaty Hazar deňizi boýunça Türkmenistanyň ýakyn goňşusy bolup, bir sebit bilen dürli gurlarda netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýuly diýip döwlet başçylarymyz belledi. Milli liderimiz Russiýa Federasiýasynyň bir sebitine ýurdumyzda öndürilen ölümleri iýermek hakyna teklibi makullap, hemde bu wakanyň Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň dostlukly we hoşnýetli goňşulyk käýfiýetiniň nobatdaky nişanyna öwüljekdigini bellemek bilen degişli buýruga gol çekdi. Hemde ony elektron resminama bilen çygarkaly vice-premieri iýerdi we resminamada bellenlen wezipeleri durmuşa geçirmek babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow ýurdumyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça parlamentiň alyp barýan işleriniň netijeleri barada maglumat berdi. Meclis döwlet başçylarymyň 12 fevralda geçiren hökümetiň giňişleýän meclisinde deputatlaryň öňüne goýan wezipelerden uralmak bilen garaşsyz bir tarap döwletimizi, halkymyzyň abadançylygyny mundan meýlekde ösürmäge gönükdirilen özgertmeleri kanunçylyk taýdan üpçün etmek boýunça işleri alyp barýar.
Häzirki wagtda bir näçe kanun taslamalarynyň üstünde işlenýär. Iki palataly ulgamyň döredilmegi bilen baglanyşykly degişi resmi namlar taýýarlandy. Hormat prezidentimiň ýol başlygyna amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleriň çäklaryny Türkmenistanyň taýlawlary we salat arşyklary geçirmek baradaky merkezi toparlanmalylikde degişi işler milname esasynda alınıp barlýar. Häzirki wagtda halk maslahatynyň agdalygyna dalaşgärleri ködürlemek boýunça vilayet, Aşgabat şäher, Itrap şäher halk maslahatlarynyň mejlisleri geçirilýär. Ýurdumyzyň mejlisi Birleşen Milletler Romasynyň ýürütülüşdirilen idaralary we beýleki halkary guramalar bilen ýygyderli gatnaşyklar saklap, olaryň geçirýän şäherlerine gatnaşýar. Şeýleken milli parlamentiň ýol başly durmuş siýasatyny amala aşyrmak, hususany köp çağaly maşgalary, eneligi we çağalygy döwlet tarapyndan gollamak babatda geçirilýän işler barada habar berdi. Halkara Dinanlar Günü münasibetli 8 we şondan köp çağan terbiýelep ýetişdiren dinanlary ýene mähredien hormatly ady öýdürlemek bilen baglanyşykly işleriň geçirilýäni gaýdyldy. Deputatlar yerlerde saýlawçylary bilen duşuklary ýygyderli geçirip, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmaň watan ýylynyň tiýatry jemgyçilik ähmetini döwlet başçylygynyň alyp barýan içeri we daşar tiýatratyny halkymyzyň arasynda giňden wagda edýärler. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk münasibetli gurulýan dürli şäherleri, maslahatlara gatnaşýarlar. Hormat prezidentimiz durmuş iqtisadi özgertmeleri ilerletmäge, Türkmen jemgyýetini demokratiýalaşdyrmaga, ýurdumyzda innovasiýa taýdan ösdürmäge, halkymyzyň durmuş derejesini ýokalandyrmaga gönükdirilen mühim wezipeler çözmekde kanun çykaryjylyk işiniň ähmetini belledi. Döwlet başçylarymyz öňde boljak taýlawlary taýýarlyk görmek barada meselege geçmek bilen Türkmen jemgyýetiniň demokratik tütünlerini berkitmekde olaryň ähmetini belledi. Hemde bir jemgyýetçilik fiýat şäheriniň açyklygyny we aýdynlygyny üpçün etmegiň, halkara hukugynyň esas kadrlaryna kybap gelmeginiň möhümdigini aýtdy. Döwlet başçylarymyz köp çağaly eneleri fiýilaglamak meselesine öňe çekip, biçäräni tutuş ýurdumyz boýunça dawraly ýagdaýda şol wakanyň ähmetini kybap derejede guramagyň zerurdygyny belledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Hukukçylyk Keňeşiniň sekretary Amanow, harby we hukuk goraýjylarynyň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş meselelerini çözülüşi barada gatabat berdi. Bellenşýäli geçen ýylyň güýdünde Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawyna ýerleşýän çoğunly şäherçesinde içeri işler ministrligine degişli içeri işler idaralarynyň hormatly veterany Mälikuly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş jaý toplum açyldy. Häzir bu ýerde ýokary amatlykly kattej jaýlarynyň ýene-de 40synyň gurulşy alınıp barlýar. Şeýlekem paýtagtymyzyň bizmeýin etrawyna we Ahal vilayatynyň Änew şäherine harby we hukuk goraýjylarynyň işgärleri üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy dowam edýär. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, döwletimiziň geljekde de harby we hukuk goraýjylarynyň işgärleri, şeýlekem olaryň maşgala agdalary üçin amatly ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmek hakynda hemme taraplaryň alada etjekdigini aýtdy. Döwlet başçylarymyz bu işlere toplumlaryň esasy çemeleşmegiň möhümdigini belläp, bu babatda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Hukukçylyk Keňeşiniň sekretary Amanowa anyk taşyklar berdi. Garaşda bir tarap Türkmenistanyň goran şäherine eýe bolan harby doktrinasyny üstünlikle amala aşyrmak bilen biz degişli urda işleri dowam edersip, hormatly prezidentimiz belledi we degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy, Döwlet Hukukçylyk Keňeşiniň agdasy Berdimuhammedow, Ahal vilayatynyň Kaq etrawynyň Atabaýew adynaky Daýhan birleşiginiň çägirine gurulan Göýök bakça önümlerini ýetişdirýän ýyladyşgananyň açyş dawrasyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Vice-premier hormatly prezidentimiň ýol başlygyna Türkmenistanyň adyk bolşugyny hasa üpçün etmäge gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşy geçirilýänini aýtdy. Şol maksatnamalaryň esasyna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürýän önümçilikler döredilýär. Şonuň bilen baglykda vice-premier 8 hektar meýdanyny ýokary tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan ekologiýa taýdan arasy önümleri öňürýän Döwrawa pilatçyxananyň ulanmagy berilmäge taýýardygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda adyk bolşugyny hasa üpçün etmegiň durmuş iqtisadi siýasatyň möhüm ileri türýän urudygyny aýtdy. O senagat buğduğunu we adyk senagatını diýipgili ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň şäherleriň ýurdumyzyň harit öňürjilerine döwlet tarapyndan hemme taraplaryň gollawlaryň berilmegi netijesinde bu ýolgamda üren uly üstünlikler gazandy. Ýurdumyzyň her bir vilayatynda iri ýyladyşgany toplumlar guruldy we gurulýar. Olarda ýöňde barş tejribe esaslanýar. Häzirki zaman tehnologiýalary işiň ornaşdyrylýar. Döwlet başçylarymyz şany telleri münasibetli gurulýan desgalara üns çekip, binagarlyk taslamalarynyň işlenip düzülmegine almy çemeleşmäniň hem de olaryň maýy goýum taýdan bäsleçige okuyuplygyny üpçün etmegiň wajypdygyny belledi.
we alınıp barlayan guruluşyklardaky işleriň barşyna hemde hiline gödegçilik ýola goýmagy, olaryň bellenlen möhletine tamamlanmagyny üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam edip, Halkara Türkmen Alaba Aýtları Assosiasiýasynyň işini gowlandyrmak boýunça görülýän şäherler barada aýtdy. Hyzgysana Türkmenistanyň at gazanan itşinasy we Türkmenistanyň halyk itşinasy diýen düýeşe dakylýan nişanlaryň hemde ýylyň Türkmen edermen alabaý diýen medalyň görnüşleri döwlet başlanmadan garamagyna kötürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, dünýäde milli taryhy medeni mirasymyzy goramagyň hemde wagt etmegiň döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Bu ugurda Türkmen alabaýlarynyň tokumçylyk işini ötürmek, olaryň sanyny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işleriň möhüm ugruna urildi. Hormatly prezidentime düýeşe dakylýan nişanlaryň we medalyň hüdürlünün görnüşleri bilen tanışdy we olary makullady. Munyň özi ata-babalarymyz tarapyndan ýola goýulan gadymy itşinaslyk däplerine hormat goýulýanlygynyň beýanydyr. Bu bolsa alabaýlaryň tokumyny haýata kämilleşdirmek boýunça häzirki döwürde görülýän çäherlerde münasip dowam edýär diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda vice-premiere anyk tawşyklar berdi. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli sözgütleri kabul edip hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Orada Mr. Kabinetinin azaları biz şunun bilen sanly video artnaşyk nowatda hem Mr. Kabinetinin mejlisini geçirip oturýar. Görüşme beýalik berýär. Şu bilen birlikde durmuşlukdady meselelerini bagly soraglary taýalan hem resmi namalary kabul etdi. Men şoň ähliňde bundan beýlekde alyp bolan işlerinde ol üstünlükler hem berkajan sağlany arzu edýär. Sağ bolun. Inniwortha hormatly prezident bilen gol çeken resmi namlar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy 2020-nji ýyllarda durmuş ykdysata dönüşdirmek maksatnamasyny belenen wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň durmuş ykdysata dönüşişini durnukly saklamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karar ol çekdi. Resmi namalaşykda Türkmenistanyň 2020-nji ýylda ykdysadyň puduklaryny ýerine ýetirmeli işlen kemem şäherleň mailnamasy tasdiqlandy. Degişli ministerliklere puduklaryny dolandyryş edaralaryna, vilayetleň kemem Aşgabat şäheriniň häkimliklerine, kemem beýleki degişli edaralary mailnamada gözüňde tutulan işlen kemem şäherleň öz wagtynda ýerine ýetirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň Dökme Senaty ministrliginiň kärhanalarynyň önümçilik kuwatlyklaryny netijeli peýdalanmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary ol çekdi. Resmi namalaşykda owy hoşuluk we daşky urşawy goramak ministrligine paýta tüýmüniň durly görnüşlerini belenilen möçürlerini Senagat taýdan gaýtadan işlemek üçin Dökme Senaty ministrligine degişli bahalardan ýerlemege ygtyýar berildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk ol çekdi. Resmi namalaşykda Türkmenistanyň hem Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky däbi urulan goňşulyk gatnaşyklarynyň hem dostlukly hyzmatdaşlykdan uralyp, şeýle-de özara hormat goýmak, hem golluk bermek ýürürlerini esaslanıp, Russiýa Federasiýasynyň Astrahan welaýatyna dostluk hem hoşniýetli goňşulygyň nişan hökmüni Türkmenistanyň önürlüğünü önümleri bermek maksady bilen Saglyk Uruş we Derman Senaty ministrligine, Dökme Senaty ministrligine hem senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli Derman we Saglyk Uruş maksatly serişleri ady günümlerini hem harytlary Russiýa Federasiýasynyň Astrahan welaýatyna mutsuz bermek tapşyryldy. Hormatly prezident bilen ministrler kabinetiniň 12-nji fevralda geçiren giňişleýin mejlisinde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugruna başlanan maslahatlar ýurdumyzyň alam, bilim, saglyk goraş, sport we jemgyýetçilik guramalary, şeýle-de medeniýet ulamlaryna geçirildi. Maslahatlaryň başynda ýurdumyzda ösdürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hem milli liderlerimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugrulary kesgetlenildi.
Alym, bilim, sağlyk goraş, sport kememe jemgyçilik guramlary ulgamlarynyň işgärlerini geçiren masagyny häzirki döwürde ýurdumyzda bölügümiň işine kämil tehnologiýa göre ornaşdyrmagyň, bilimiň hilini kemem derejesini ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny taýlap. Şeýle umumy bilim berýän kemem ýokary mekdeplerde hormatly prezident bilen taýşaryň laýykda sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy, bu ýurduny hünärmenliň taýýarlanyşy barada giň şeýin belin geçirildi. Çıkışlarda hormatly prezident bilen ulgamyň alyp barýan urluny değişik wezipelere ýerine ýetirmegine baglanşykly ol çekeni resmi namalarynyň üstüne aýratyn durulyp geçirildi. Hususan ama döwlet başçymynyň kararyna laýykda 2024-nji ýylda günnäwiriň beýik akyllary kememe Nusaw şäheri Magtumur Pragyň dogruň günüň 3 ýylyny ýokary derejede guramaçylykly belenir. Muň özi Magtumur Pragynyň dünýä edebiýatynyň altyn hazynatyna giren baý kememe gymmatly edebi mirasyny, dünýäwi garaýşlaryny, şygyrlaryny, felsefe älemini 18-nji 19-njy asyrlarda türkmen durmuşyna ýetiren uly täsirini alymy esasy öwrenmäge, oň derejeliğiniň türkmen şolsana tutuş günnäwiriň alymy medeni durmuşy bilen aýrylmaz baglanşygyny döwrewap sany tehnologiýalaryň üstünlen görkezmäge, şahyryny dünýäsine halkara alymy edebi jemgyçiliginiň ünsüni çekmäge, hememe beýik akyllaryň dogrunyň günüň 300 ýylyny halkara derejesinde munasip bellemäge gönükdirýär diýip çykyşardan atalym. Şeýle maslahatda milli dermeden ýurdumdan garaşylanan şanly 30 ýyllygy, baky taraplamadan 25 ýyllygy, şeýle 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ilip aňdylmagy münasibetli dawralan kemem çärilen ýokary derejede, şeýle guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmäge degişli gol çeken kararynyň üstünde durulyp geçirildi. Belenirşi ýaly bu resmi nama şanly seneleri kemem 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ilip aňdylmagy münasibetli dawraly bayramçylyk çärelerini halkara derejesinde guramaçylykly geçirmek, döwletimiziň içeri godaşary syýasatyny giňden wagt etmek maksadyny özünde jemleýär. Şular bilen bir hatarda milli edermeden sağlyk döwlet maksatnamasyny rejelenen urunşa taýýarlamakda ýurdumyň welaýatlaryna täze alymy klinik merkezli hastahanalaryň gurulşyny nazarda tutmaly bardy, beren taşyrklarynyň möhümdigi bardy aýdyldy. Hormatly prezident bilen beýleşýäli beýle sağlyk gurulşy tesgalary keseliň öňlenmek, hemem bejermek üçin giň mümkinçilikler açar. Şeýle aralyň adam saglygyna edýän ýarama täsirini öwrenmäge, okulary hemem alymy işlerde barlykhany işlerini geçirmäge mümkinçilik berer. Çykyş edenleri bular barda durup geçip ýerine ýetirmeli işleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle maslahatda sport ulgamynyň ösürilmegini hormatly prezident bilen ýol başlygyny ägurt uly ünsürleýän belenildi. Belenşýär ýurdumyzda köpçülikliğine beden terbiýe sağlyş hareketini hemem ýokary derejeli sportu ösürmek, umumilli derejede dürli sport sağlyş çärelerini hemem halkara ýarşlaryny geçirmek döwletimiziň içeri syýasatynyň strategik urdur. Ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürlüğüniň berkidilmeginde köpçülikliğine beden terbiýanyň hemem ýokary netijeli sportuň ösürilmegine bu urlary möhüm orunda geçidir. Medeni toplumynyň ýolbaşçylarynyň hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahaty Ministrler Kabinetiniň 12-nji fevralda geçirilen giň şeýin mejlisinde hormatly prezident bilen ilkinji nowbatda ýerine ýetirilmeli işler kesgitlep, öňde goýan taşyrklaryny berja etmegiň urlary ara alynyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezident bilen ulgamyň işgärleriniň öňüne goýan möhüm talaplarynyň hemem taşyrklarynyň ören uly ähmiýeti barada giň şeýin durup geçirildi. İşler alınıp barlaryna ýa-da gurulany milli dermeden hut şol talaplarynyň hemem taşyrklaryny uralmagyň zerurdygy aýratyn bellendi. Maslahatda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda maraşyrlayan beýgişleri wasp etmekde sunuwat dörejilik hemem habar beriş işleriniň işgärlerine hemem jurnalistlere uly ornuň degişligi bellenildi. Babata medeniýet ulgamy hemem habar beriş işleri üçin ýokary hünärli hünärmenleri, gydykly hemem ýokary çeperçilikli tele we radio gepleşikler taýýarlamak, maglumatlar bermegiň täze görnüşlerini gözlemek boýunça işleri güýçlendirmek, tomoşaçylar üçin gydykly ykdysady we durmuş meselelerine degişli gepleşikler taýýarlamak, ykdysadyty sanlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri wagt etmek uruny amala aşyrmaly çäreler dogrusyna pikir alşyldy. Şonuň bilen birlikde maslahatda hormatly prezident bilen şanly seneleri muhadis garaşdyrmadan 30 ýyllyk ak mermerli paýtatymyzda Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramlaryny ýokary derejede belläp geçmeler diýen sözlerinden uralanyp, şonun gelip çykýan wezipleri ýerine ýetirmegiň ýollary ara alynyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda bu seneleň ähmiýetini açyp görkezýän teleradio gepleşiklerini hemem medeniýet makalaryny taýýarlamagy degişli pikirler alşyldy. Şanly senelere bilen baglanşykly edilen çykyşlarda milli dermeden 2024-nji ýylda günnäwiriň beýik akyllary hemem Nusaw şäheri Magtumur Pragyň dogrunyň günüň 300 ýyllygynyň ýokary derejede guramaçylykly belenmegine degişli gol çeken kararyna da uly ünsürli. Medeni toplumynyň işgärleri bu urda özleriniň ilkinjilen hataryna bolmaklaryny, çünki olary aýdymsaz beýleki dörejilik eserleri, şol sana çeper makalalar, teatr sahnasynyň ustadlarynyň çykyşlary,
Tele we radio yapışıklarını döredýäniň işleri arkaly raýatlaň watan söýçülük duýgularyny hem ruhy bilenliklerini hatam artyrmakda aýratyn uly ornuň degişçiligini belediler. Şeýle medeni toplumyň wekilleri işlemäge döredip berýän hem amatly şertler üçin arkada prezident bilen hoşallyk bildirmek bilen ähli taýlalaryny mundan berekde gaýgyrmany zähmet çekip milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini abry bilen ýerine ýetirjekdiklerini anandyrdylar. Hormat adamlar, indi bolsa ýurdumyň Munaýtana we paýtaxt Maşgabatda 19 fevralda saat 20-den 20 fevralda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışaryň. Balkan ulaýatyny Ütkap ýağmurly howagryp Demirad günordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus mayl, gündüzine 8-13 gradus. Kenariýa etraplaryna 3-8 gradus mayl bolar. Ahir ulaýatyny Ütkap ýağmurly howagryp Demirad günordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus mayl, gündüzine 4-9 gradus. Günorta günor etraplarına 13 gradus mayl bolar. Mary ulaýatyny Ütkap ýağmurly howagryp ýağşýar. Demirad günordan teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus mayl, gündüzine 8-13 gradus mayl bolar. Lewap ulaýatyny Ütkap ýağmurly howagryp ýağşýar. Demirad günordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus mayl, gündüzine 5-10 gradus. Günorta etraplaryna 14 gradus mayl bolar. Daşowut ulaýatyny Ütkap ýağmurly howagryp Demirad günordan teleskonto 94 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 2-7 gradus sowuk, gündüzine 0-5 gradus mayl bolar. Paýtaxt Maşgabatda Ütkap ýağmurly howagryp Demirad günordan teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal öwser. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 1 gradus mayl, gündüzine 6-8 gradus mayl bolar. Ýurdum boýunça fevral aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edil watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejik görünen beşörüniň gadydan 6 göterim artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligine nazar alyp, pasyly görege inmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlarym, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne aty watarma Türkmenistan ähli babatlarda ösüşür etsenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxtigi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ilaçlar.